Yakın günlerden ve Demiradık Afrikadan gelen bozgunlar Grek Makedon serhedine akımını devam ettirdiler. Olur Makedonya'nın Gevgeliye bozgun lagerinden Serbiyanın ara çäklerine gitmek için otlulara ve avtobuslara minmeden odal hasaba alınnalar. Bozgunlar gaçywatalga soramak için Avrupa Birleşiginiň has öten yurtlaryna gitmäsi inanşýarlar. 9 sentýabrda Avrupa Komissiýasynyň prezidenti häzir Gresiýada, Wengriýada we Italiýada yerleşen 160 000 bozguny Avrupa Birleşiginiň çäginde göçürmek programmasyna öňe sürdi. Pakistanyň Peşawar şäherindäki söwdegärler bank dolanşyklary babatynda girdilen täze salgyda protest bildirip öz dukanlaryny yapdylar. Gahar gadaply söwdegärler Pakistanyň merkezi hökümetiniň ähli bank dolandyrşylaryna 0,16 götürüm salgydy girdirmek baradaky kararyny öz nägileliklerini bildirip protest geçirdiler. Pakistanda şu ýyla çenli bank dolandyrşylary tölegsiz amal aşyrylýady. Uwansanın paýtagty Kabulda ýurtda Sowet baswalşyna we Taliban häkimetine garşylyk görkezen Ahmet Şah Masudy we bu töweşde ölenleri hatyralamak goýunça geçirilen matam hepdelik münasibetli çäreler geçirildi. Uwansanyň öňkü prezidenti Hamid Karzai çäräniň açylyş dawarasyndan çykyş etdi we häzirki Uwan prezidenti Ashraf Ghani hem çäre video şekilli gatnaşdy. Uwansanda matam hepdelik 2001-nji ýylda Ahmet Şah Masudyň öldürilmegi bilen baglanşykly 9 sentýabrda başlanýar. Siz Adatlyk radiosynyň şu täzelikleri bilen tanyş bolýaňyz.